Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Täzeliklerden habersız kalma, bir de ağda ol, bir de yapma. Hemme jaňyza salam, men Gül. Habarsız galma gepleşiginiň 125-nji bölümine hoş geldiňiz. Dostlar, ünseren bolsaňyz biz mediatyma topar bolup soňky döwür täze gepleşikler hödürleýär. Ýöne biz YouTube-da statistikany görýäs. Size de görkezeýin. 65% adamlar entägem agza bolman görýär. Agza bolun. Siziň üçin aňsatjak, biziň üçin uly golda höwes motivasiýa bolar. Ona näme like basalyň, tesbir ýazalyň we täzeliklerimize başlalyň. Kliplerimize başlaýas bam bilen. Näme üçin hem aýdym hem klip gowurtdyr we ýene de bam mediatyma üçin gowy işler etdi. Biz hem dinleýäs we gollaýas. Günlerim hasratly, ýa-da eýen bari ýarmy. Günüm gizenem soğuk, soğuk, soğuk. Var ya yüreğim dolup, dolup, dolup. Seninle kop, gitmeyelim soğuk. Veremem sende onu, onu. Batyr Muhammedow online gepleşikden soň aktiw şekilde täzelikleri hödürleýär. Täze klibi ezizlerim. Gecem kakım dostlarım yada düşüptür. Seni görmediğime neçe gün ötüptür. Alıdadan işler halis yadalıptır. Gelin bugün görüşeylin edebilirim. Canlaşıp kursalam günlü telefonla. Valtamız bolmasa görüşmene günlü. Spiter Fit Mäti we däl däde Louis aýdymyna täze klip hödürläpdirler. Öz hoşluja klip bolupdyr. Sana bu dul, dedi ya boy. Täze Louis, täzelik bu. Sana bu dul, dedi ya boy. Täze Louis. Louis Vuitton, yeah, yeah. On and on, yeah, yeah. Better ball, sağa sol, zeret dol, yeah. Azatsyş we şadowet vibe ütgeş klip hödürläpdirler. Ýani formaty ütgeşjek. Sakla görmede gecemi yaktığınday bütünlükte yadadıma Dediler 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 Bir daha eder dediler Ceyhun Atajik ýene öz stiline täze klip hödürläpdir hiç kime. Men seni hiç kime bilmerin. Hiç kime delmerin. Gözlerim kaşlarım seni hiç kime denemerin. Hiç kime bilmerin. Hiç kime delmerin. Gözlerim kaşlarım seni hiç kime denemerin. Ahlas Dadaýew dolanyp bilmen aýdymyny gitarada ýerine ýetiripdir. Men dolanıp bilmem eyza, nefsim ahir ya sana. Menden hiçbir ayıp görme, diyecek zaten sana. Hiç dolanıp bilmem eyza, nefsim ahir ya sana. Menden hiçbir ayıp görme, diyecek zaten sana. Kiçirek bildiriş nesip bolsa ýylyň soňuna 2021-nji ýylyň iň gowy aýdymçysy, ýani populär aýdym, iň gowy klip şoňa meňde saýlawlar geçirer. Ýadyňyzda bolsun. MP şahatygyna Matt we Carvilla bilen başlaly. Başga Matt şol berdi biňän naky. Film başka, dilim bastım. Gözüm ýemde gönlümü açtım. Zaman bolun pikirden yok kaçma. Kucağıma gir durma daşda. Film başka, dilim bastım. Gözüm ýemde gönlümü açtım. Zaman bolun pikirden yok kaçma. Kucağıma gir durma daşda. Instagram täzeliklerine Söhbetçi Instagram sahypasy 100.000 agzany geçdi. Berekella gutlaýas we bize de nesip etsin. Elin elimde yoguni, aramızın
YouTube täzeliklerini täze gepleşik bilen başlaýyn. Yüz-yüze gepleşigimiziň ilkinji mihmany Gülale Keziret Guluýewa. Hakykatdan hem çuňur manyly gepleşik boldy. Şu taýdan geçip görüp bilersiňiz. Okuda da institutda da işlikçidim. Hiç bir videolaryň YouTube'a yüklenmesinden men habarym ýok. Sizin asıl käriniz näme? Bloggermi, rejissörmi, ya bir goşka awtormy? Nähili bolar kadip alada battım. Şoň üçin oňlara kino diýip bolmaz. 2005-nji ýyl boljak bolsa 2005-nji ýylda kino ýok. Şo klipde siz ýaşmakda. Ve häzirim siz ýaşmakda däl. Muň sebebi näme? Yine de bir YouTube täzeligi Mekan Ataýew we Amaliýanyň Humara klibi 1 milyon görülmän geçipdir. Berekella. Inni gelýäs köňüler ýatlar şahaçygyna Halipa Aksaparovdan senin üçin. Yine de or köňüler ýatlaly Bilbil Oradowa ýadyňda dälmi? Bugün kese bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanın ýadyňda dälmi? Bugün kese bakyan, nem üçün bakyan. Dün gülüp karanın ýadyňda dälmi? Sen hem üçün yakyan, nem üçün yakyan. Wadalar berýänim ýadyňda dälmi? Wadalar berýänim ýadyňda dälmi? Tefirlerimde başlaýar. Ilkinji tefir ýazyp bayrak gazanan dostumuz bilen. Mişa, respekt jetsin urbagytly bol, gül krasavitsa dipdir. Saňa da respekt. Oğulnyaz Hudaýberdiýewa, berekella, işiňizde üstünlük, gow habar berýäňiz, sag bolun dipdir. Sizem sag bolun. Innik tefirde şatlyk şeýle ýazypdyr. Malades, Mejatyma, Batyr Muhammedow prosta super. Rozmurat bagytly bol, toý gow alyp barypsyň. Gülsenem betog şutgaçyk saat edip, men owadan nälmi? Innik tefirde Merjan Rejepow şeýle ýazypdyr. 100% döwletjan ýeňdi diýipdir. Bizem şo pikirde. Desan şeýle ýazypdyr. Bolýa innik gezek men birinji bolar, mejatyma üstünlük sag bolun. Bolarsyň okman. Dowam. Innik tefirde Rowşan Ataşew şeýle ýazypdyr. Beýendirji habaryň manysy ýok. Siz üçin belki beýendirji dälir ýöne biziň üçin 70 000 agzany geçmek beýendirji gow habar. Innik tefirde Tyma telefon hyzmatlary, salam mediatyma işiňizde üstünlük. Köp sag bolun sizede. Üstünlük. Dostlar, şeýlelik bilen bölümimiziň ahirine gelýär. Ahirine geldik. Özüňize gowça seredin. Hawa hoş sag bolun. Sag bolun. Salam men Gül.
Soň näme? Emrecan falan men 125-nji bölüm. Bu döwür täze gepleşikler. Да, не спускай, хорошо было. Täze. Doğru aýdyp durun. Şunu zat etme Gül. Salam, men Gül. Habar? Hayal başladym. Tamam, çok iyi. Podpisatsam ya agza bolmaly. Al diyor, gir ver arka. Onda näme? Agza bolun diýmedimi? Sizin üçün anlatçık değil, nemen aytmadım. Davay sana. Azat seç we şadöz. Dur. Azat. Seç, şadı öz. Bu yerden akir. Sesim gitti. Azat seç we şadöz. Bir hil aýtdym. Normal, da. Sesim çıkany. Instagram täzeliklerini berekeli. Täze. Instagram sahifası diye. Tamam. Instagram täzeliklerini söküçmäýin Instagram sahypasy bolýar. Nerede sahifası sen YouTube TV'ni düşünmek. Böyle. Devam. Täzeliklerini ilk YouTube TV'ni täze gepleşikmen başlayın. doğru mu dursun? İlkinci İkinci tesiri alıp bayağı kalan dostum. bu aslında benim prikol näde? Dostlar, şeýlelik bilen bölümüden yaman korkunç çykdy my sesim. Normal. Maybe